Salam mehman dostlar. Hemeňde täze wideomda hoş gördük diýmek isleýän. Ştaýda men aýratyn bir tema ünitişe ketim geldi. 3-4 günlükde bilýänleriz bir ýaramaz habar ýaýrady. Hamala hormatly prezidentimiz aradan çykypdyr diýen ýaly gurrunlar. Bir näçe adamlar öz pikirlerini aýtdylar. Internet platformalaryna kommentariýa berdiler. Menim sunugat intelligensiýatynyň wekili ýokmyn. Hemem Türkmenistanyň ýaş raýatlarynyň bir hökmünde öz pikirimi aýtmagy makul bildim. Birinciden habar yalan habarın şeşmesi YouTube'da Erkin Türkmenistan adlı bir kanal var. O kanal ýöreden ýaşlarda aqwel tapar diýerler. Bu ýaşlyň şahsiýeti bilen gyzyklanmaga mende maslahat beremok diýenden sebäbi bir wagtynda ýurtdan gaçyp giden ýaşlaryň biri öz ýurduna peýdasy degmen, hiç şeýlek bir peýda getirip bilmän. Ul olup oňolmadyk. Gepin keltesi Türkmende bir söz var, ul olup oňolmadyk diýilen ýaşly. Ana şoň ýaýradan habary. Salamu aleykum iyleşler. Şuullar internet ulgamynda hormatly prezidentimiz hakkında juda yaramaz gurrunlar ýaýratdylar. Sizden eçe haýyşdym. Şol gurrunlara inanma. Yalan. Türkmende bir gowy söz var. İp üýrer, kerwen geçer diýler. Biz şol yalan sözleriň ýetir bolmaly. Gurjak ýal watanymyzda hemişe çağaç bilen gülük sesler ýanlanyp dursun. Koy asuda watanymyzda gowunyp ýaşaly. Yan kıyalı yalan gurrunlar çıkaryan tökmetçilerin yüzlerine köz atırsın. Koy bizi şeyle bağıtlı döwre getiren hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, belet baş aman bolsun. Dünýäň taryhynda Türkmen ýaly toýa bayramy baý döwlet ýokdur. Hemişe ýurdumyzda toý bolsun, şatlyk bolsun, aýdym bolsun, sag bolsun. Bizim şol toýly günlerde sizin ýylgyşlaryňyza sebäp bolary. Janyňyz sag bolsun. Ýa-ni ýakynda internet ulgamynda adamlaryň ruhuna täsir edici ýalan maglumatlar ýüze çykdy. Ol bolgusyz ýazgylarda Türkmenistanyň prezidentiniň saglyk ýagdaýy bilen baglanyşykly bolgusyz şum habarlar ýazyldy. Şeýle hyýanatçylykly maglumatlar ýaýradýan haramzadalaryň nähil maksada gulluk edýänlikleri näbel bolup galýar. Ýa-ha olarda şeýle ajaýyp döwletimiz, ýurdumyzyň beýik ötüşlerine hiç şeýle buýsanç duýgulary ýok. Ýa-da olar parahat ýurdumyzyň ötüşlerini görülmesilik edýän näkesler bolmaly. Eýsem şeýle bolelyň durmuşdy. Ertek ýaly owudun gutba ýaşap ýurtda ýaşap, şeýle ýürek buloýjy sözleri ýazmaga ol haramzadalaryň nädip bogulmary syýaka. Biziň dünýäni solup parasatly başlanmamız bar. Halkymyz mertebeli başlanmamyzyň daşyny bir jan, bir ten bolup watan serwerine baky we parlar. Biz mehriban prezidentimiz üçin şirin janymyzy ortaga goýmaga taýyn. Beýlet başly prezidentlaryň, türkmen doganlarym, bizi gollamaňyz haýyş edýän ähliňizi, hormatly arkadaşymyzy, hormatly prezidentimizi, liderimizi gollamaga çagyrýan. Onuň jany sag, Alla şükür. Hormatly arkadaşymyz, janyňyz sag bolsun, gloriýaňyz solmasyn, ähli işleriňiz rowaj alsyn. Allaham sizi watan dönüklerinden gorasyn. Türkmen doganlarym, watandaşlarym, ähliňiz çagyrýan. Watan dönüklerine dur diýeli, yalana dur diýeli. Biziň ganymyzda yalana tökmede yer ýok. Watan dönükleri hem dinsiz hem dönük. Allahym bizi dinsiz imansyz goýmasyn. Ähliňiz öz sahypalaryňyzda watan dönüklerine ýüzlenmeleriňizi dur, saklan, dur, yalan hashtag bilen ýaýratmaňyzy haýyş edýän. Bizi gollamaga çagyrýan. Hormatly dinleyijilerim, ähliňize ýalkymly salam. Şu günler internetde hormatly arkadaşymyz barada yalan gepler ýaýrady. Olara ananan nälsiňiz diýip umyt edýän we gollan nälsiňiz diýip inanýan. Hormatly dinleyijilerim, Allahym watan dönüklerinden ilki bilen hormatly prezidentimizi, soňam halkymyzy gorasyn Allahym. Watan dönügi bara, watan sözüniň manysyny düşünmeýän adam bolaýmasa. Watan göwekanyň daman ýeri, watan çağalyň geçen ýeri, ata-babalaryň ýatan ýeri watan. Nirä gitsen git, ýene de watanyň kuýsarsyň. Watandan aýra düşen, watandan uzaklarda işläp beren türkmen doganlarym, watandaşlarym, men bilýän watanyňyz kuýsaýansyňyz. İnşallah watanyňyz dolanyp gelmeňizi Allahdan dileýän. Allahym,
Näme men aýdýan zatlarma? Çynyňyz bilen garaňyz. Men diýen, öýümizde inemiz atamyz ba, öýümizde olar baş tutan. Biz olaryň diýenini etmesek näme edýäs? Hawa, elbetliklere duçar bolýas. Büdürýäs. Näme? Biz olaryň diýenini etmedik. Olar diýirkä gadryny bileli. We olaryň diýeni bilen bolali. Allah bize şol enatany berenne şükür edeli. Men näme diýen şuwat? Maňa düşündiňiz, siz men bilýän. Menim size düşünýän janyňyz sag bolsun.